Tanıştırış dawarlaryna çykyş edenler äne müň ýylyklardan gözbaş alýan medeni adly täze kitabyny halkymyza sowgat edeni üçin arkadaly gahryman ferdarymyza tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Hemde döwlet başlarymyzyň täze eseriniň howurynyň köp bolmagyny arzuw etdiler. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň ajaýyp eseriniň halkymyzyň şöhratly taryhyny hemde baý medeni mirasyny öwrenmekde we giňden wagt etmekde uly ähmiýeti eýdigini taly. Şonuň bilen birlikde mazmunynyň maglumatlara baýlygy, olaryň çeper we düşünükli dille beýan edilenligi bellenli. Bu kitabyň neşir edilmegi äne o şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtaty diýilip yglan dilen we pähim paýhys ummany magtymyny pragy şygaratsyna geçýän 2024-nji ýylda watandaşlarymyz üçin ajaýyp sowgat boldy diýip çykyş edenler aýtdylar. Hormatly prezidentimiz täfin rowayetleri häzir günleri içinde saklap galan dürli zamanalaryň hemde halk hakydatynyň şaýady bolan äne medeniyetiniň ähmiýetini kitabyň sahypalaryna giňişleýin beýan edýär. Dawarlarda çykyş edenler arkadagy gahryman ferdarymyzyň täze kitabyna paýhasly pederlerimiziň dünýä medeniýetiniň ötüşine goşan uly goşundyny has aýdynlygy bilen äşkär edýändigini naktadylar. Şunun bilen malykdy halkymyzyň dördün milli gymmatlyklary, goran döwletleri we berkarar şäherleri tutuş adamdan üçin ähmiýetliginiň nowatdaky ikrarnamasyny taly. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly bu kitabyň ýazylmagyna dünýä belli arheologlar, taryhçylar we olaryň nesilleri bilen bilelikde işleşmek bagty meýefer eden gahryman arkadamyzyň beren gurrunlary uly ýardam berdi. Olar ýurdumyza ylmy gözlegleri we arheologik gazy wagtlaryş işlerini geçirip, köp sanly wajyp tapynlary ýüze çykardylar we dünýä derejeli mühim açyşlar etdiler. Bu giňerimli işlere äne medeniýetini ilkinjileriň biri bolup dünýä tanadan Rafael Pampel, şeýle-de Vadim Mason, Viktor Saryanidi we beýleki ussat alymlar münasip goşunatlaryny goşdylar. Bir näçe bölümlerden ibaret kitapda kökleri müňýyllyklar uzayan äne taryhy we onuň binagerlik ýadygärlikleri bardy, gurrun berilýän. Hormatly prezidentimiz täfin rowayetleri häzir günleri içinde saklap galan dürli zamanalaryň hemde halk hakydatynyň şaýady bolan äne medeniýetiniň ähmiýetini kitabyň sahypalaryna giňişleýin beýan edýär. Dawraly maksat çykyşdenler arkadaly gahryman ferdarymyzyň täze kitabyna paýhasly pederlerimiziň dünýä medeniýetiniň ötüşine goşan uly goşundyny has aýdynlygy bilen äşkär edýändigini naktadylar. Şunun bilen malykda halkymyzyň döredin milli gymmatlyklary, goran döwletleri we berkarar şäherleri tutuş adamdan üçin ähmiýetliginiň nowatdaky ikrarnamasyny taly. Tanıştırış dawratyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň täze eseriniň ýaş nesli watançylyk ruhuny terbiýelemekde, täze bilimleri öwrenmäge höwetlendirmekde, ýyleşlerimizi täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrmakda gymmatly gollanma boljakdygyny belläp, baý milli mirasymyzyň çuňur öwrenmegi, dünýäde wagt edilmegi, hemde geljek nesillere ýetirilmegi babatda alyp barýan ýygyderli tagalalar üçin döwlet başlarymyza we gahryman arkadamyza hoşalyk bildirdiler.